Bir babile. Bir babil. Salam dostlar. Men Hayrat supermarketining önünde. Bu dedim näme dedim? Bu safar 10 miňinji sowgadan ýani kim? Hemmemiz bilelikde görür, gowanar, i onun şatlygyna şatlaşar. Geri. Getir. Reklaman şuna reklama diýersиň. Hayratyň önünde şu almalar satylýar. Bu safar kaçık oğlu. Indi bittikçe emini bilýär. Çay jağa çıktı, çağdaly qaraşyp oturýar. Öýleri şarat berýär. Ondan gylgap goýar. Bilýärmi? Bir bagtly adam şunyň içinde. Olmaz eyle, canın sağ mı? Şunu ödün tavlak koy bırakım. Şöyle. Ava. Hani? Hayra supermarket. Her 10 miňinji müşteritine. Her ayda 2 ýekden çykypdy. Her ayda çykypdy. Şolary sowgat berýär. Ava. Bu saparam siz 10 miňinji boldyňyz. Ava. Onuň size de indi sowgat garaşýar. Özümüz bir hili sonunda begen ben alagım can. Begen yagım aslında. Aslında şu iyini teredinde şuraya bir dakika utuk gördünüz mü? Ömrümde bilen ama hani latare öyle yarat öyle. Hiç utuk gören yok ha. Şu an onu у вас счастливый час deyler abi. O сегодня счастливый час. Yürü tabii için getirin. Nirar para getir. Yürütü Hayrat supermarketin adından кондиционер печь. Я вас поздравляю. Вы выиграли очень хороший приз. Да, кондиционер. Şimdi Hayrat supermarketin bir коллективный bir ödün sağolsun aytıp berdim. От чистого сердца что хочешь сказать для этого маркета? Что хочешь сказать? Желаю, чтобы он процветал. Да. Создалось побольше клиентов. Ты скромный adam eкен. Adın ne mam? Vitarik. Ağam canın sağ olsun. Ömrün uzak olsun. Eğer oğlanlarım gülyalı öğlerim dastavka etip verir. Öňüňe de taksi du değil mi? Taksi var değil mi? Taksi mindirin. Dağlarından dastavka etip verir. Ağam benim ömrümü şular yandan utuk görem ok. Birinci gedek ha? Вот. Açan. PlayStation'da da oldu. В дальнейшем пусть так везет, браток. Дай Бог каждому, чтобы Да. так повезло. Каждому, her birine meýet etsin şular ýa sowga tutmak Allahjan. Hayrat supermarket bilen galyň her bir müşteritini begendirmekli üçin eline bar nedýä janyňyza sag bolsun, ömrüňiz uzak.